Biz Türkmenistan'ın en meşhur gadymy tarihi yerlerini siyahat etmäne geldik. Ola biz nira geldik? Merhaba. Biz bugün Merw siyahat etýäs. Sultan Sanjaryň kümmeti, sahabylaryň gowry, Hoca Yusuf Baba meçidi, Gäwir gala, Irk gala, gadymy uly buzanmary, Gyzlar gala we Türkmenistanyň beýleki tarihi yerlerini görmek üçin bu videomuzda Merw siyahat etdik. Gadymy Merw tarihi gorawhanasy dostlaryna biz gadymy Merw'e geldik. Bärde de ingliz dilinde Ancient Merw ýazyklydy. Şundan bu tarafa gitsek, Ştaýda ýem gadymy Mary şäherine girilýän gorawhananyň derwezesi, şu tarihi yerler şundan aňarda şeýle arka wa Marynyň tarihi yerlerine girilýän ýerde, na şu arkadan girip barýar, öňümizde Sultan Sanjaryň galasy, ondan soň Gyzlar gala diýilen gala we başga da bir näçe Marynyň tarihi gadymy yerleri, ynha arkamyzdaki şol arkadan girilýär. Şeýle öz bolşy üýtgeşik arka bar eken, şundan girilýär we şu öňüň Türkmenistanyň tarihi medeni gorawhanasy diýip ýazykyldy. Sultan Sanjaryň binasy Ştaýdan görünipdi. Häzir Sultan Sanjaryň binasyna tarap ýolumyz dowam etýär. Biz Sultan Sanjar Türkmenistanyň iň tarihi we iň meşhur gadymy ýadygarlyklaryndan birisi. Sultan Sanjaryň kümmeti 12-nji asyr. Häzir galanyň içine bile girýäs. Tarihi medeni döwlet gorawhanamyz. Howa gyzgyn dostlar, Ştaýda bir sowjak suw içip, häzir galanyň içine girýäs, galanyň içine aýlanýas. Özüniň şeýle üýtgeşik arkitekturasy bilen bu gala meşhur. Sultan Sanjar hakyna siz bilen maglumatlaryňyzy kommentariýada garaşan. Gala girilýän ýerde galanyň agzynda şeýle gala bilen bagly maglumatlar ýazylan. Beýik Seljuk Türkmen döwletiniň hökümdary Sultan Sanjaryň 1085-1157 galanyň içine girdik. Ştaýda galanyň galynlygy, duwarynyň galynlygy 6 metr. Sultan Sanjar kümmetiniň ýokarsy dostlar, ana şeýle dizaynda taýinlanan. Sultan Sanjaryň kümmeti Beýik Türkmen Seljuklar imperiýasynyň soňky hökümdary Sultan Sanjar 1086-1157-nji ýyllarda Heniz Dirika öz paýtagtynyň merkezinde Dar al-Ahir, Ahiret öýü atly imaraty gurdurupdyr. 12-nji asyryň 40-njy ýyllarynda binagar usta Muhammed ibn Atsyz As-Saraksy tarapyndan bina edilen bu kümmet özüniň gözelligi, guruluş usullarynyň kämilligi hem berkligi bilen gündogaryň binagarlyk sunugatynyň genji hazynasy hasaplanýar. Ve şeýle de ingliz dilinde, rus dillerinde gala hakynda maglumatlar ýazylyp goýulan. Häzirki döwürde bu taýa adamlar ýygyderli siýahat etýärler, ziyaret etýärler. Ştaýda Sultan Sanjaryň mavzuleyinde we şu bayramanydaky beýleki tarihi yerlerde öz islegardylaryny aýdyp ziyaret etýärler we tarihi yerleri öwrenýärler. Ýygyderli ştak adamlar gelip gidip durýarlar. Häzir daşarda howa 35 gradus we ondanam ýokary ören gyzgyn. Ýöne kümmetiň içi ören salkyn. Arkitekturasının şeýle aýratylgyny görkezýär. Bu gurulanda ventilyasiýa işleri tebii şekilde gözüňe tutup gurulan. Tomusda salkyn bolup durýar, gyşta da gyzgyn bolup. Sultan Sanjar kümmetiniň edil gatdalynda zat etilen ýer we bu taýda şeýle tarihi zatlar we gopuz diýe onuň başga da bir giden zatlar satýar eken gelnejemet. Gelje näme satýaňyz berde? Gopuz we çeçek we alaça. Gadymy Merwe degişli suratçagadar we şoňa degişli kiçijik gadjetçagadar satylýar eken. Ona bir de şu magnitlardan berin, alaca berin ve gopuz var eken dostlar. Gopuz alýarsan, gopuz berin bir tane. Gopuz dostlar Türkmeniň milli saz guralarynyň birisi, şeýle çalynýar, men çalyp bilemok. Şeýle agzyna, dişine gystyrylyp saz çalynýar. Gopuzyň ören yakımly, ören üýtgeşik sazy bar we gopuz gaty az milletlerde şeýle saz guraly bar. Bu da bir ýerden Türkmenistanda bar eken. Merwde ziyaret edilýän iň esasy ýerleriň birisi bu sahabalar diýilýär. Näha biz sahabalara geldik. Sahabalaryň binagarlyk toplamy 7-nji asyrda ýaşap geçen sahabalaryň, ýagny Muhammed peýgamberiň egindeşleriniň hatyrasyna gurulan bu arkitektura toplamy olaryň jaýlanan ýerinde galdyrylan guburhanalardan ibarat. Günwatar tarapdaky mazarda Al-Hakim ibn Amr al-Gifari, Gündogordaky gawarhanada Bureyda ibn al-Huseyb Al-Aslami jaýlanan guburhanalaryň gawat garşysyndaky goşa eýwanlar 15-nji asyrda Timurlar tarapyndan bina edilipdir. Guburhanalaryň arkasyndaky arkalar bolsa Timurlar tarapyndan 15-nji asyrda gurulup berilipdir. Häzir Merwdäki Hoca Yusuf Baba meçidine girip barýas, ana şu tarabymyzda Hoca Yusuf Baba meçidi,
Bu taýda da şeýle Huda ýoly berilýän ýerler bar. Adamlar üçin oňoýly şertler ýasalan. Hoca Yusuf Baba gelip adamlar Huda ýoly berýärler. Isle gardylaryny istýärler. Hoca Yusuf Baba meçidi arkamyzda ýygyň içini ýer gördük. Meçidiň içi ören arasy, ören salkın ve ören gowy ýasalan. Hoca Yusuf Hemedany bu nägerlik toplumy. Bu ýerde gündogaryň beýik alymy Abu Yakub Yusuf ibn Eyyub al-Hemedany jaýlanypdyr. Ol 1048-nji ýylda İranyň Hemedan şäherinde dogulup, sufizm ugruny esaslandyrjylaryň biri hökmünde İslam dünýäsinde beren sarpa meşhurluga eýe bolan şahsiýetdir. Parasatly şyhyň 4 sany has ýakyn şagirdleri bolupdyr. Hoca Abdullah Baraki, Hoca Abdulhasan Andaki, Hoca Ahmet Yasawy we Hoca Abdulhalik Girduvany. Ol 1140-njy ýylda Hyratdan Merwe barýarka ýolda aradan çykýar. Biraz wagtdan soň öz wesiýetine görä şagirdleri tarapyndan onuň jesedi Merwe getirilip jaýlanýar. Hoca Yusuf Baba meçidini aýlanyp gördük we bu ýerde gaty kän taryhy ýerler bar. Şeýle rekonstruksiýa edilen arkamyzdaky ýaly binalar görmek bolýar. Hoca Yusuf Baba bir hakyna siziň bilen maglumatlaryňyza kommentariýada garaşýan. Ziyaretleriniz kabul olsun. Biz Merw'de gadymy galalary, gadymy ýerler aýlanypýar. Merw bul 1000-nji ýyllar, 1080, 1050-nji ýyllar, 1100-nji, 1150-nji ýyllara çenli Merw döwrüniň bolup geçen wagty we mundan aňarda Marguş we Marguş mundan has köne, has ýer wagt bolan sivilizasiýa. Şu wagtda Merw'in şeýle galasynyň galyňlygyny görýäňiz. Ana şu taýdan ýörek başlanan ýerimizden şu galanyň duwarynyň galyňlygyny görýäs. Bul azynyň dostlar bir 15-20 metr galyňlygy bar. Şeýle galyň ana şu taýdam gala gutorýa. Bu da galanyň galyňlygyny görkezýän ýer. Gala gaty berk bolup we bu galyňlygy, bu uly galany gurmak üçin nähili güýç gerek boldy, nähili tehnika gerek boldy. Bulum indiki sorak şu wagt galanyň üstüne çıkıp barýar, ortaça bir 10-20 metr belki ondan beýikrak beýikligi bar. Galyňlygyny seretmezden galanyň üstüne çykdyk bu taýda şemal beýik gala dostlar. Şu görünýän ýer galanyň territoriýasy. Häzirki wagtda şeýle içinde gidecek bir oazis klimat bar. Bu ýerde şeýle ýaşyllyk orta arasy, başga ýerleri galanyň ýapyp orta arada adamlaryň ýaşan ýeri içinde de öz arkitekturasy we öz wagtyna degişli. Gäwur gala, onuň ol ýokarda görülen beýik galada o da Erk galasy diye. Merw'däki şeýle galalar, Merw çyndanam taryhy ýerlere gaty baýer. Biz şu wagt Merw'de şeýle bir galany ziyaret etdik. Ve şu taýda Alanadar jigimiz bar eken. Alanadar näme etýän berdi? Men berdim malak. Malak ýandy Alanadar jigimiz. Şu arkamyzdaky galanyň adyny soraýar. Eger Alanadar bilse, şu ýeserje şokolady Alanadara sowgat berýär. Alanadar şu galanyň adyny näme bilýärmi? Näme gala? Gäwir gala diýe. Merw'däki iň uly galalyň birisi Gäwir gala. Maýet billi gutlaýas. Ona ýeserje şokolad Alanadara sowgat. Sağ ol. Maliyet netiýesi. Alanadar jigimiz susadym diye berdi malwak ýarekeni. Bizden soragymda dogry jogap aýdy bir tane şokolad utdy, ýeserje şokolad pastasy we bir tanagam susadym diye şeýle arma suwuny sowgat berýär. Alanadar arma. Bar bol, bilýär ekeni, malades metana. Al sowjak suw, al noş bolsun. Merw'däki ýene bir galalyň birisi Erk gala diýilýär. Bu bir galanyň içindäki gala we Erk galanyň daşy şeýle ýaşyl ýylgynlar bilen dolanan. Bu bolsa galanyň daşyny suw örtenligini görkezýär. Galanyň daşynda bir wagtlar suw bolupdyr. Duran ýerimiz galanyň iň ýokary nokady. Şu taýdan şeýle seredilýän ýer ýa-da gözegçilik edilýän bir nokady bolupdyr. Galanyň orta arasyndan şeýle bir tane bina bar. Bu taýda ýene bir fundamentler bar, binalaryň ýyllary bar we orta arasynda da şeýle tekiz ýaşyl ot ösüp duran ýerler bar, bir çukurluk bar. Bu ýerlerde nähili taryh bolany, haýsy kitapdan niden okap bolan bolsa bize kommentariýada ýazyň, biz onu hökman Erk galasy hakyna tapyp okaly sebäbi gaty bir gyzykly ýer bu taýsy. Munyň bu ýerlerde ören gyzykly taryhyň hem bolanlygy belli.
nähili hanlar ýaşady, nähili hanlar bolup geçdi. O da gyzykly. Biz bugün Erk galasyna şonuň üçin Han çaý içäsdi. Merdäki taryhy ýerlere syýahat etýäs. Hani göreli berde nähili hanlar ýaşap geçipdir we nähili taryhy gyzykly wakalar bolup geçipdir. Görýäs. Galanyň bir gapdalynda, hatda galanyň iki gapdalynda şeýle oba we adamlar ýaşaýar. Bu gapdalynda da oba bar, beýlesinde de adamlar ýaşaýar. Hatda şey uzakrak seresen arkamızda Sultan Sancaryň hem galasy görünýär. Şu Erk galanyň üstünden Merwiň ähli gadymy galalaryny görmek bolýar ştaýdan syýrnasaň we daşda böreginde de onuň şeýle obalar we adamlar ýaşaýan ýerleri bar. Bundan gönül isteňim Bayramaly şäheri. Gönäňerimizde de Bayramaly şäheriniň merkezi ýerleşýär. Bayramaly şäheriniň edil 5 minut uzaklygynda da Merw gadymy medeni taryhy gorahanasy ýerleşýär eken. 12-nji asyrda marda näme bar ekeni, uly buzhana bar ekeni, odamyna UNESCO tarapyndan şeýle we Türkmenistanyň gadymy Merw döwlet gorahanasy diýip şeýle goralýan ýer, ýazga geçirilen ýer. Ana ştaýda bir wagtky ullokan konditsioner, холодильник toýs. İçinde buzlar saklanan. Hello my friend. Hello. Berde daşar ýurtly syýahatçylarymyz bar. 12-nji asyrdaky gadymy холодильниктин daşyndan ýörap barýas. Ýöneki холодильник däldi. Ulu холодильник diýilýär. Ýani şo wagtlar hem şeýle 50 metrlik tamdyr ýaly binanyň içini buz bilen doldurýar ekenlerde. Nähil maksatly ulanýar ekenler bilemizok. Ýani eti sowuk saklamak üçinmi ýa-da suwy, buzy saklamak üçinmi? Biz şu uly холодильnigiň içinde muňa gadymy ammar diýilýär. Şunyň içinde buz saklanýar. Buzum erep belli bir wagt geçenli sowuk suw akyp şunyň içinden aýlanyp akyp çykýar eken. Bu gadymy uly ammar hakynda bilen bolsaňyz ýazgyň kommentariýada 12-nji asyrda ýam şeýle холодильник tehnikasyny marda gawat gelmek bolýan eken. Kerpiçliň ýüzünde bir gat suwagy bar eken. Şo suwaglar ýanky ezilmeden palçykdan goraýan eken we şu 50 metr kubyň içi buzdan doldurulýar eken we buz bir näçe wagtlar suwa öwrülip sowjak suw akyp durýar eken. Bu da Merwiň iň meşhur ýadygarlyklarynyň birisi. Gyzlar gala diýilýän ýer. Gyzlar galanyň edil sağ gapdaly bolýardy, şu aňyr gapdalynda. O taýda da Oğlanlar gala diýilýän ýene bir gala bar. O galanyň häzir şeýle duwarlary galypdyr. Görýän bolsaňyz şu aňyrda boy görünýän gala Oğlanlar gala. Ana bu taýsy Gyzlar gala şeýlerek bir